Salam olsun mehriban dostlar, kadirli ildeşlere. Bağışlan bugün gize alım. Bir iş çıktı, karşılamadık iş. Şol sebepli. Ama bir saatten uğratta gize alıptırın. İnşallah karşılan ne aldınız köp. Bugün yekşeme bunu, bağlar bunu. İran tarihine göre 25 Dey ayının 25'i yıl 1401. Demek 1401. Yılın Dey ayının 25. günü. Ondan Türkiye Türkmenistan'daki tarihe göre yanvar 15 yanvar 2023. Yılın 1. ayının 15. gün demek 2023. yılı. Hava bugün hem programımız başlayılı hoş. İlki men şol geçen gedekte yetişim yali biraz şu Türkmenistan doğullarımızın yadan notlarına bir göz aylayın. Ondan sonra onlara bir cevap verip geçeylin. Siz de görer yali deyim men şu tayini. Kompüterimden görkezyen. Şu olası gerek. O. Türkmen doğullarımızın biri, Türkmenistan doğullarımızın biri. Geçen haftada biz zaten söz ettik. Ataoğuş'un Ferman romanından. Demek Ataoğuş'u Türkmenistan'ın ulu yazılarından merhum geçen yazılarından şol Göktepe kalasındaki savaş varada bir Ferman adında roman yazıptı. Şol romanı sesli okaptırlar. Sesli okap şonu YouTube'a atıptırlar. Şonu yazıptırlar. Şu yerden Türkmenler dinlep bilerler deyiptiler. Mirasım adlı kanalla sesli koyandıklarını aytiyalar. Şimdi şunun nämesi o bizim için, bizim Türkmenlerimiz çok Orusça yani Kiril hatyny okap bilmeýärler. Ýa-da Türkmençäň özüni dogry düzgün okap bilmeýärler için gowy. Şol sesi dinläbermeli YouTube'a geçip ve şu yerde bar. Şu romanı dinlep yatan wagtyny da şunu izlep edip kaydedip yatan wagtyny da dinlep bilýäňiz özüňiz. Geçtirin. Emma yigitler öz oýunlarynyň galanyň ganyklary üçin peýdarlygy ýanlyk hakda pikir etmeýärler. Oýnatyr bolýardy. Şoň üçin olar käýilen wagty keslerini ýünlerini çykarman. Ýeňselerini tuňgörüşip gidýän ýaly diýerler-de ak sakkallar gitdi. Öňküdünim 5 meter algaşdyma başlaýarlar. Öň diniň şowgyny edip oýnaýan bolsalar, indi şowkun turdman oýnaýarlar. Garawol ýokmasa yigitlere buyruk bolmady. Hava, şunu ýaly romanı okap berýär. O tarafy yatan ýerine dinlep ýatmaly. Hem Türkmençäň ösýär, hem taryhyny öwrenýän, hem edebiýaty öwrenýän gaty peýdallar. Ýazýaşýar hatda özüňiz dogry şol YouTube'a girip tapaýyn diýseňiz hem Ataoğuşudow ýazýaňyz. Ondan Ferman ýazýaňyz çykýar. Aýody kitap diýip 1-nji bölüm, 2-nji bölüm şeýle dewam etýär. Bir şuna aýdyp geçeýlim, başga näme ýazypdyrlar doğallarymyz görelim. Ondan geçen gedek zenan eşiğini kaçallara jogap diýip ýazylypdy da Göktepe'de. Başga bir dostumuz oňa jogap ýazypdyr ýene de. Şonu ýaly jogabyny berip duranlarym geçeýlim. Halkın oğlu. Birleşigi ve birleşeýliň ve gürleşeýliň dipdir. Göreşeýliň dipdir o Türkmenistan doğallarymız. Birleşeýliň ve göreşeýliň dipdir. Ondan garaşsyzlyk halka baglypdyr da. Garaşsyzlyk yani istiklal demek halka baglypdyr. Yine de
sağ olaydıptır altın aşağını. Salami verenler var. Şunu alarak devam ediptir. Arada gavir yazılan yorumları, notları okuyayım dedim size. Şekilde geçiyoruz. Türkmenistan'dan söz ettik. Şimdi şu vakit edil düğün haber okuyup duruşuma Türkmenistan yine bir gedek şol gazi bağlaptır, yapıptır deyip haber okudum şu yerden. Täze gelen dostlara salam aýtýan emesine. Gazım edil ýöne bir zat geň aldyr ýaşar. Edil hawalaryň hawan wagtynda kesýärler. Sıfırın aşağına yerine kesýärler da yankı Facebook'damışlar deyip diyor. O YouTube'da yankı YouTube'a girip fermanlayıp yazýan ata oşudup şu şekilde çıkýar. Hava yine bir gedek şu at İran'da da soğuklar sıfırın aşağına giriptir, gazam kesiliptir. Köplenç o yerde yaşayan halklara aňyrsa aýdylmaýar da gurrunlaryň Türkmenistan gazı kesiptir bolşulýa. Şol geçen yıllarda da şonu ýaly. Hava salam aýtýan täze gelen dostlar ýene de. Ýöne şunu aýtmaýarlar, şol bergisi berilmeýänden kesilýär da şol. Öňküde de şu Türkmenistany şol İranyň gazynyň bergilerini bermeýänler şonla şol üçin kesipdi şol. Bu gedem hökmen şunu ýalar. Ýöne olaram yatıp şonu kesmeli wagtyny edip sowuk wagtynda kesýärler da. O taýda aslında Türkmenistanda bir günah ýok. Sen öz halkyny şeýle bir özüňde gaz çykyp duran halk sen. Gaz çykypdy, neft çykypdy. Yine de bolsa öz halkyny başga ýurdun gazyna mätäç etýän. Görün şu ýerde. Öz halkyň puluny gidip Suriýede sawurýan, Lubnanda sawurýan, Yemende sawurýan. Soňra öz halkyň özüni gyzdyrmak üçin şoňa pul tapaňok, bergileri berip bilenok. Kıyınçılık yine şu yerde. Ondan sonra kim sana muğut gazy berjek? Halkam keser da yani. Ne gazyny keser da adını keser. Şey diyen halkam kösenip görmeli. Soğun içinde senin pullaryny o taýdan bu taýdan halk ayağa kalsa servat getirmeli, niroy nizami getirmeli, haşlı şäbileri getirmeli, olara bol aýlyk bermeli, milletin gırdırmalı. Milletin sesini eşitmelilerle olary gırdırmak için pul vermeli. Düşen ýagdaý şu. Şu wagtda eger İranla bikar we gezýän bolsa ýaş ýigitler, jowallar işlemeli, çörek çıkarmaly, öýlenmeli. Sizin pullaryňyz başga ýerde sawurulýar. Şol şey. İran ýoksam gaty baý bir ýurt. Baý ýurt, pulu da köp, çöregi de köp, nefti de köp, gazy da köp, dünýäde da iň baý ýurtlaryň biri bolup oturmaly. Araplar ýaly. Arabistanlar Kuveytler şolar ýaly bolup oturmaly. Näme dogry siýasat ýok. Ol pullary näme halkyna harjetmeýäni öz bir irtijai fikirleri, täzeden bir öz ideolojilary, belli bir şiicilik ýaly bir menteği özlerini uğraşı mezhebi aýratmaly, Mehdini getirmeli, bir ýok zatlar için pullary harjetip ýatýarlar. Aralykda Lubnanlylar şikayet etip başlady. Lubnanlylar bu günlerde İran'dan bize pul veren ok diýerler. Öňkýär pul veren ok İranlylarda. Näme pul tükönüp barýar. Buçça tükönüp barýar. Bir tarapdan İran'ın üstüne tehrimler var. Bir tarapdan halk ayağa kalıp otur. Ondan bir önüm yok. Täze bir karhanalyň işlep durmasa, sadrat bolup durmasa, ondan sen bir ekrançylygyň ösüp durmasa nereden gelmeli pullar? Barja pulam iyi verip dursan sen zatlara Lubnan ýerlere. Wa aleyküm salam täze gelen dostlar ýene salam aýtýan. Halkyň näme bolýar? Garyp bolýar.
Soňunda da näme etýän, neticede näme etýän? Gazanan zadyň näme bolýar? Aňyrdy etjegi iş näme şo bir bom atom döretmeli, şu atom döretmeli. Olam halkyň peýdasyna däl ha. Onuň mara bar ele alakany iki maksatları var. Şu bom atom bolsa başga ýurtlar bizi üýtgedip bilmez. Halk da bizi üýtgedip bilmez. Gerek wagtynda bom atom vurarsa oturar yerimizde. Gurrun şol hadyatleri. İkinciden Mehdi gelecek bolsa öňünden bir bom bilen rad ederse kıyamaty özümüz getirip bererse taýýarlap bererse da kıyamaty. Elbet başga bir insanlara hyzmat etmek, ýurdu ösürmek ony ýaly düşünje ýok. Bular nerden geldi Allah bilýär, Allah'ın ady bilen gelýärler-de. Ýöne şu Allah'ın ady bilen insanlara şu wagt cehennem ýaşatyp ýörler. Bir derek tarafı. Yine de yani bir kızana zat koyuptum. Şol Reza Pehlevi barada yazılan bir kızana. Mene del yönü başkalan koyan paylaşan bir metlepleri bir yerinde şol Reza Şah yani partide Reza Şah diyen Reza Pehlevi de Reza Şah'ın kakası oluyor atası. Ondan bir şol vardı yazılan zatlar. Şunu bir paylaşıp göreyin nähili cevaplar geliyor. Şonu bilesim gelýärdi. Her il direkde yazılanlar var şol barada. Köpden Türkmenlerimiz erken halap duranop Pehlevi'ni belli oluyor. Ýöne içinde onu gollap durallarım var. Hatta käler menden sorapdylar. Sen näme haýy şunu garşymy tersmi ya şunu gollaýan diýip sorapdylar. Indi bu meselede men käratlar açıklap bereýin-la. Bu wagtda men ya bizlerle İran'ın özünde de şonu hemmeler halap durmaýarlar. Sebebi İran'la topor vardı. Siyasi toparlar var, çep diye, rast diye ni daşar çıkıptılar siyasiler. Açanla mer faaliyet edip ýörler ödleri. Şol orada ulukan bir liderleri yok aralarını ýöne. Biz ýanadan padşahlygy getirmek için inqilap etmedik diýerler. Munça ölü vermedik, şehit vermedik ýanadan padşahlygy oturtmak için ýa. Eger däme biz hemişe öňe gitmeli. Gözümüz öňde bolmaly, ýöne geçmişdäki tejribelerden de ders almaly. 57-nji ýylda şol Pehlevi rejimini agdardylar näme? İktisadi zat gowdy ýöne biraz azat bir radisiýa, fezasiýa halkymız. Siyasi azat bir atmosferde, fezada. Şol çiğnem siyasiler ayağa aldılar, onum doğruda yanlış kovdular, Karaşa gitti şu yerden. Gitti. Inni qaytalap 43 yıl ya 45 yıl sonra oturup onu yanıdan getirecek bolsaň, o boljak iş däl. Birincide ol iktisat yok. Her kimne gelse şonu sıfırdan täzeden başlamaly. İkinciden hem ol düşünce bu wagt geçti halk cumhuriyeti öwrenni, dünya cumhuriyeti dogry gidiyor. Sen ýanadan padşahlyğa öwriljek bolan onu bizim jamamyz da kabul edip bilmeýär. Dünyada da gowdel İran çinem gowdel. Birem bu da ne şol İran kulli uruna ýöne bizim özümüz için şol Pehleviler näme getirdi? Biz Türkmen bolup bir seretmeli. Türkmen bolup göz aýlamaly. Birinciden bizim öz oglanlarymyzyň taryhymy bilmeýärler. Bizi näme tarih öwredilmese ýa-da ýalňyş tarih berilse bilip de bolmaýardy. Bizim tarihimiz şu Rıza gelýänçe Türkmen milleti hemişe özü Türkmen sehrasyna, Türkmen ýurduny azat, erkin ýaşandyr millet. Hiç devlete baş vermediler. Devletler gatnaşýarlar, dogrudur. Köp wagtlarda dostlukly, köp wagtda savaşly geçipdir. Ýöne üstlerinde bir İran meselen bir padşahı bolup şolary hüküm sürüp bilmeýärler.
ya ors bolup hüküm sürüp bilmeýärler. Hatta Türkmenlerin özleri döwletdik ýalar. Görýärler İran saady kän ziyan berýär, päsgel berýär, zulm etýärden baryp döwleti de ütketip gaýdy berýärler. Şonu ýaly güýşürler. Ýöne şol 20-nji ýüzylyň başlaryna anky başlarını şeýle geçeýlik Göktepe savaşynda 1881-nji miladi ýylda bir ýeňilýärler türkmenler. Ondan sonra şu Türkmen ýurduny ikiye bölýär, Ors bilen İran. Ýören bölüşi nähä? Naqşan ýüzünde fakat. Naqşyda Taýmenki, o Taýmenki diýär edil Türkmenem ortasyndan bölüp goýýarlar şonda. Türkmenin özünden sorulmaýar da. Türkmen ýendi öňki ýaşaýyşy dewam etýär. Mesela bizim öz Türkmenlerimiz 1922-24 arasında katı savaşlar bolýar Rıza Şah'a karşı. Rıza Şah özüne edip gelýär güýje, aslında bir rahatly kudeta bile gelýär. İngilizlerin himayetine kudeta bile gelýär. Qajar hakimiyetin yerine oturýar. Şol Rıza Şah gelýänçe bütün halklar İran'la diňe türkmenler diýär. Tüýün halklar özleri idare etýär öz mantagalaryny. Özleri idare etýärler, öz dillerini gurleşýärler. Bir merkeziyet bar ýöne hemmesi şondan emir alyp duranok da bir eyaleti şekilde merkeziyle hemahenk ýöne öz merasimy, öz dili, öz sistemini, öz kanunlaryny ýöretýärler. Türkmenler hem şonu ýaly. Türkmenler asıl İran da sayılmıyor o vakta. Rab da olmuyor Türkmenlerin yurdu. Katı hemmesinden daşrak. Yöne şol Rıza Şah gelinden sonra şulan hemmesi Farsça öğrenmeli, hemmesi İran hesap olmalı, İran'la hesap olmalı, hemmesinin egneşi biziyalı olmalı, dilleri biziyalı olmalı, şulan içiyen çaylar da biziyalı olmalı, şuna kanunlar çıkarıyor. Türkmenlerim 2 ýyllap gaty savaşýarlar şon. Hatta Türkmen Cumhuriyeti gurulýar şo wagtda. Ýöne gynan süren soňunda ýeňilýär da türkmenler. Şondan sonra İran bolup İran silýarlar türkmenleri. Şondan sonra sağalar ekitýärler, zorlan Farsça öwrenmeli bolýarlar. Gyýrlara bermeýärler, oglanlar şonu ýaly egneşikleri ütketýärler. Dep devam etdi. Ondan Rıza Pehlevi, Mehmet Rıza Pehlevi'nin de devrine çeliş. Inqilab İslami bolýansa Türkmeni bir dilini okutmagam yok. Öz herhengine iye çıkmagam yok. Şu Türkmeni tarihine mi öğretmeýärler? Edil Farslar ýaly özlerini Aryayı Fars İran diýip bolýar da. Näme o bilýärleri, düşünýärleri, gahrymallary öňlerine durallara ýok edip öldürüp goýberýärler. Osman Akın Türkmen lideri. Olam näme soňunda serdarlarla gaçmaly bolýarlar gaýra tarafa. Gidellerini de Orslar olar öldürýär. Dep bizinkiler Türkmençiligimiz ýok bolýar. Bizim ýanky inqilab bolanda Türkmenler ayağa galdy da mentagany ýangydan özleri ele alaslar geldi. Sebäbi näme? Asıl sebäbi şu Şah döwründe kän Türkmenlerin yerlerini aldylar. Rıza Şah şol aydan savaşymdan sonra Türkmenler kän serkup etdiýär. Sallahy otlaýar, kän adamlar öldürýär Türkmenlerden. Ondan sonra şu zawıllary götürüp başlaýarlar. Zawıllar getirýärler da. Türkmenlerin any yerleşdirýärler. On Türkmenler şu ayağa galanna elden giden yerleri gaýtaryp almak gerek diýip şuar berýärler. Yani inqilab saýy wagtynda savaşdy şo wagtda başlapda. Ya okul gerek, hat gerek, Türkmençe mektep gerek. Dillerini Türkmenler diýereltjekler. Türkmen dilini okutjoklar, yerlerini aljaklar, yani öz Türkmeni bolup azat ýaşajaklar, haklaryny ýetjekler de. Savaşda şo ýerden turdy. Näme Cumhur İslami de edil şoň dewamy, bulara murup ýatyrdylar. Asıl gurrun şol için Pehleviler diýeni Farslar için gowy bolup biler. Olar için belki gowdur. Hem halky Farsça gurletjek, hem halky Fars etjek.
tarihinden gurun verdirecek ya başkalara. Başka milletler hesap edecek gel. İran diyecek, olaran hoşuna diye uyarlar. Bizimkiler hem o tarihin bilmeyensen kovumaka diyorlar şuna. Olur özleri çiğne uyara. Onun işlerine geliyor, onun peydasına. Yönü sen milletin yok boluyor. Sen Türkmen, sen Bulut, sen Kürt, sen Arap, sen yok kasavet diyorlar. Şol için biz pehleviler halamayız. Şimdi şu vakit şol adamlar gelse bir seyretip gören şol teoriyekiler näme aytýan şuarlarından bellidir. Uyan zatları, inanyan zatları kuraş deyip duranlar. Kuruşdan başka bilen zatları yoktur. Näme için kuraş diýerler? Ondan sonra yok mu İran'da bir şah, padişah hizmet ederler yok mu? İran'da katı köp. Katı köp yönü olar Fars değil. Şol çiğnem olar ulaltmayalar. Olar ağzamayalar. Sen ata babaların Seljuk Türkmenlerin özü 150 bin yıllap hizmet etdiýär İran'a. Ondan sonra da sen görsen mara, hayısı diýsen, Nadir Şah diýsen, Sefevi diýsen, Qacar diýsen, ondan ön Gazneviler diýsen, hemmesi Türki halklardan. Olar näme üçin ağlamayalar? Bular nasyonalist, faşist bular. Bular diňe Fars bolsa uladasy gelýär. Şol üçin kuruşdan bile başka bilen zatlary ýok. Bir kuruş diýär, bir de Reda Şah diýerler. Başka zatlary ýok. Sen tarihinde bolsa, hatsan näme ulu imperatorluk bolsa bazen tarihinde. Türkmenin öz tarihinde. O Huğullardan men ağlamayın. Sumerlere aýdyp geçik ağlamayın. Göktürklere ağlamaylı. Edil şol partlan öz Türkmen. Ondan sonra Gaznevilere bir seyret. Karahalı devleti. Selçukluň öz ulakon imperatorluk özü olup büýüsans. Nadir Şah hemmesini Türkmenin. Biz şol üçin ağlamaýas. Bizi ýok kasavet diýerler. Diňe tarihde bilen kuruş diýen zat bar. Olam on ululşlar ýaly. Başga da tapmansaňlar şol ulul diýerler da. Onu näme üçin ulul diýerler? Sebäbi Pars. Şol ululdup özleri ulultjak. On Türklere näme şaň döwründe hep hemişe Türkiýe har diýip gelmeýärler. Şu näme alamaty? Joklar dörep zat. Diýmek kimsitmel başga milletin kellesine vurmaly. Edil şu wagtdan şol Rıza Pehliýeň hemaýet etdiýärleri bir görüňsiz. Hemmesiň şu arlar şodur ha. Türkleri diýenler, diňe kuruşdur, teorenek edil şu faşistler bar da. Şol üçin o biziň üçin gowy däl. Bize peýdallar. Bize kimler gerek? Demokrasiýa nanýarlar gerek. Demokratik rejim gerek. Halklaryň her birine hormat goýan, ulultýan her bir halkyň öz hakkyna yer berýän bize rejimler gerek. Olam nähil bolmaly? Türkmen öz mantygyny idare edip bilmeli, Kürt idare etmeli. Hemmesi bir merkez Tehrana bagly bolmaly, ýa-da diliň okutup bilmeli, taryhyny okutup bilmeli. Senin öz kimliğine, tarihine, ata-babalaryna buýsanmaly. O yazmaly şonu. Sen tarihin ýok etjekler, diňe özlerinkini uretjekler. Seni kemsitjek bolsa bize bolmaýar. Şaň zamanly beýlemiş, şeýlemiş, hawa gowy, çörek bamış, aýlyk gowmuş. Onu her rejim demokratik gelse, dogry şekilde işlese ýene bolar. Elbette bu wagt İranyň ýagdaýy bilen İran gaty ağır ýagdaýa düşdi. Hatta şol pehleviler de gelse, no sıfırdan 50 ýyl öňden işlep başlamaly bolýarlar. Her rejimde gelse şeýle, bir günde bolýan zat der. Ýöne eger dogry rejim bolsa, şonu halk saýlasa, halkyň dogry wekilleri gitse, demokrasi bolsa, şol ýene şo hyzmaty eder. Eder ýene de. Şol üçin hem görmeli bolýas ýagdaýlary. Elbette biz Türkmenler näme? Biz Türkmenler az bolýas. Biz oturup falan zat bolmaly diýenimiz bilen bolmaýar. Näme? Biziň hem kararlarymız
Yine yukarıdakilere şol İran'daki ekseriyete bağlılar. Şol için yağdayları bolup duran vakalar takip etmeli, izarlamalı. İn vaktinde da doğru kararı vermeliler. Görüyoruz, ay millet şunu islayaptır, geliptir deyim, oturup olabilen yarışına da vuruşmaya gerek yok. Biz de şoları oraya yüreriz. Yöne, in ağzından bilip gitmeliler. Tarihimizi bilmeli, geçmişimizi bilmeli. Bizim öz haklarımız var. Şoları bilmeli. Memladınlar, Şapur'una neyse, Şapur bilyanlarsın elbette. Şapur Pehlevi, Yankşan Doğuni, o kelalı taraflardan in kovi öyleri alıp, zatlı yerleri alıp, in yerleri ile geçirip, Türkmenin namusuna göz dikip, şanlıvanlı olan zatlar olur aydılmaya da, on Türkmenlerin arına eden cinayetler az değil. Türkmenlerin yerleri alışı zavullar getireceğim de şu vakta başlaptır. Şol için halamaya soları. Täze bir zat bolsun, halkın sesi olsun, hem de kowmiýetliň yeri bolsun şonda. Şol döwletde de yeri bolsun. Bize zat ýal etmesinler, pakirlerde bir kömek bolsunlar, bir dilenjik eda ýal bakmasınlar da, sen de ortak bolmaly şonda. Şol için bize iň gowusy şol gayri-mutemerkez diňe bir milletden, milletlerin arasında paylaşan güç, bililikde paylaşıp bililikde kurulayan devlet ba. Ol federalizm bolup biler, hut muhtari bolup biler, ya başka şekil bolup biler. Karar bir yerde mutemerkezi olmalılar. Hem delilikde salmalı, birlikte güç bolup şonu kurabilsek gücümüz bolýar. Yoksa bize de ay haçan bize de dilimiz vererler ka, haçalar büyükleri avdar ka yatıplar. Bize hiç vakti de vermediler. Şol için hem melattan havarımız bolmalı. Yöne biz başkalan şu ağırlarına aldanmalılar, tesirine kalmalılar. Belki İran, yani partiler için Rıza Pehlevi kovdur, şonu isleyenler şu ağır vererler. Siz de doğrudan şol kovmu kadip, şonu iyine düşürsünüz. Yöne şunu unutmayın, ol şol millet için ovuy. Diňe şol dille gürlejek millet için owda. Diňe şol verengi için ow. Milletler için, kowmiýetler için ow del. Şo taýyn aldanmalylar. Özüň kimligini bilmeliler, sen partiýala. Sen diliň türkmençe. Mezhebiň başga, diliň başga, tarihiň başga. Seni şu aýratylyklaryn bilen bililikde kabul edip biljek bolsalar, hakyň berjek bolsalar, şondan hayır var sana. Sen olan hakkını yemeyen, olaram sen hakkını yemeyen. Deňçilik bolmaly. Şo olmasa biziň hem işi Türkmenlerimiz kellämizde urulup gediler. Sen Türkmen, ýöne İraly Türkmen. Şu wagt sen İraly Türkmen haritasyň. Hiç kim şol ýurtda muň mezhebi başga diýip seni kenara sawmalylar. Muň dili başga Türkmen diýip de kenara sawmalylar. Sen de başkaları ýaly vezir bolup bilmeli, osandar bolup bilmeli, hatta riyasat cumhuriyete kandidat bolup bilmeli senne. Sebäbi senne şu taýyn watandaşy. Seň ne hakyň var? Sen de hyzmat etjek. Şol derejeye yetip bolsa, onsoň Türkmenligini gorap bilýän, bütün İran çinem gowulýar, savaşda çykmaýar, hemmelerde bir-birine hormat goýýar. Biz şonu ýal rejim isleýär. Bugüne görýän sunnilygyň duruşuna bir jorm. Türkmenlik düýsüne gelýär. Bu arış bilen bize hiç peýdaty ýok. Indi gelecek görerse, men şu meselemi bir açıklaýyn diýdim. Indi kädo bir kranak mollamyz giripdi geçen hepdelerde şol laýyklykdan da atdan söz etýärdi. Käwagtlar şu laýyklygyň manysyny gowy düşündirmeýärler. Laýyk diýende meselen dine karşı mukadipler diliyada. Mesela layık bolsa kafir şol. Oy arak içip bören, her içip bören, dini halamayan, şonu alýarlar. Ol aslında o del layık diyen manisi o del. Onu yanlış düşündürýärler ýani Cumhuriyet İslami İran'da. Beter de şu mollaların gözünü gorkylmak için. Layık demek dine karşı değerle hükümete gayri dini bolýar. Gayri dini. Gayri dini diýanyň yani dinin siyasata karışmaya.
Bizim edir şol moğollalımız isleyen de attıyam şu ahullarımız. Din siyasattan ayrıdır diye doğru da. Dine siyasata karıştırmaya. Ne için din siyasata karşanla şu dereceye etya. Hükümeti saklamak için dinin adına, Allah'ın adına adamlar edam ettiyorlar. Öldürüyorlar. Bütün cinayet, ağaçlık, iyişlik hemmizin dinin adına ediliyor. Hükümete koşuldu. Şol için dini hükümete karıştırmalı oluyor. Din mukaddes bir zat, kenarda durmalı. Hükümet de dünyevi, yani şu dünyanın meselelerini idare edip demokratik bir şekilde şonla dinsizlere de yol var. Ondan dinsize de yol var, komünistine de yol var, inanmayanlar da yol var. Halk haysın tersi şonu gittiler. Yani bizimkiler neymet ya hoş layık hoş dine karşı, peygambere karşı, Allah'ın muhalifi, ara geçip zina edip yatan adamlar şonu yalıplar, kellelerini dolduruyorlar da onu yalıp yok. Şol layık adamlar içinde namaz okuyanam katıken. Allah'ına inanyanı yüreğiyle katıken, yönü onu siyasete karıştırmayadı. Ağzını hiç pisada değirmeyenlerim katıken. Şu tayini düşünmeye bizimkiler. Şol için eyyem layıkmış falanmış diyecek bolyalarda. Şonu layıklığın Atatürk mesela Türkiye'nin layık etti de. Ulan hizmet etti İslam'a aslında. İslam bulaştırmadı. Moğollar bulaştırıp batıyra. O bulaştırmadı. Atatürk'üm dinine de anlanıyor. Peygamberine de hürmet koyuyor. Şol İngilizler de Kabe'ni alacak bolanla Atatürk peygami veriyordu. Bizim diye hattı kırmızımız şu diyordu. Kabe barsanız Mekke barsanız bariye bizim niye orduğumuz diye. Şonu yal tertip görkeden adama. Mollaçıklar olsa şonu kara kafir zeddediğin zat görkecek buraya. Bara olam gayratı bara Atatürk'üm yerine. Yönü kâr mollalar varmış. Beter morteci aklı gelme milletin kellerini üyütkep karasın terisini dağıtacak bolyalar hükümetin. Onun yanın bir neçini asıp da veriptir ha. Olam doğru. Yönü şol neçe mollan asmak şu dine karşılığı değil. Şol gaytam din için ödür sazman kuruyalar da. Sazman diyanet kuruyalar gaytam. Dini bir insizame getirmekte. Hurafattan, irticadan uzak durup bir medeni şekilde halkın hizmetine vermek. Şonu alter etti olar. Yani Atatürk'ün yolunu devam edenler. Hatta bir gerek misyoner rahatlar ve Mesihiler gelip bir sana Türk kıyılı Mesih'i ediptirler. Mesih'i ediptirler. Onun Atatürk eşdiye şöyle Mesih'i ediptirdi. Nimet ya Atatürk. Şol kıyıları alıp başka bir şehre veriyor. Şu yerde başka bir dini medrese var. Yönü Moğolları roşen fikir, açık zehirli, bilimli, akıllı adamlar. Şolon yanını veriyor. Olaram şollara kav öğretip önkünadını geçiriyorlar kıyıları. İslam'ı geçiriyorlar. Bu tarihi haya kitapları yazılı şey. Şol adam dine karşı olsa, kafir olsa eder mi şeyi? Yok, ol Atatürk hem öz inanýaşlardy, dinde de inanýar, o bilýär, Moğollar siyasata karşıtlarda kadim mağtum bulemizin aýdyşyaly döwlet iýillen gider gelse, gider bolsa Moğollar bilen tozan geler diýär. Şu tozany getirmejek bolýar. Her zat öz yerinde bolmaly. Şol üçin din siyasattan ayrı olmak şu layıklık, yönü dine karşı olmak değil. Din yüreğine sen yaşayışına yeri var, siyasatına yeri yok. Şonam sonra yaptılar da, şonla bir açıklap vereyim neydim. Hava dostlar, ben dinleyen için köp sağ olun. Bana aytacak zatlarım şular. Şimdi sizin aranızdan gurun mercek bar olsa, ya sonra bar olsa men hizmette bolarım. Bugün men özümde giyizrek kaldım. Belki karışık giderler vardır, bağışlatırlar. Hava, şimdi şöylerek gurrunu sona getirecek bolýan. Birazcık da karışayın, sonra zatınız bolsa, bolmasa da
İnniki haftada inşallah görüşürüz diyelim. Hava sorağı yok yani. Yazsanız da bolar, sonra cevap veririz inşallah. Bolýa meni dinleýäniňiz üçin taňry ýalkasyn, saglyk görşeýdiň. Häzir çykýan olam.